arrivé, les petits se sont demandé ce qui se passe. Oh. Tellement le petit a beaucoup d'inspiration pour déranger. Fais des positions pour danser, fais des positions pour bouger. Y'a qu'à te pour danser. Erkek ýaly bar ha, okap işläp gördüm o daşary ýurtda-la. Öýdäkiler gel, gel, gel. Hawa geldim hem-de näme? Ine. Myhmana, söýgä ýol açmana. Kakam puluny iýip boş çişip berme Awaza dedi. Kakamyň puluny iýip boş çişjek. Kakamyň puluny iýjek, boşam çişjek näme edip bilýäň? E men ýadadym-ow şu kommentariý ýazýanlardanmy? E bir sizem ediň başarýaňyzmy senem et. Senem et. E islesem Awaza giderin, islesem Türke, islesem Amerika giderin, saňa näme-ow? E men haýran-ow, e on ýolagam görüpliňizi ýüzüňize çykarmaň-ow. Pulum kän, edenimi edýän, kakamyň puly kän, sogýan, hezil edip sogýan, saňa näme? Hä, saň bir ýeriňe batýamy? Kofe alsana! Näme gygyran bolýaň kofe diýip kofe alyp getirdiň maňa geçirip öňki berilen berlem ok agam bolýa. Iki minut duran bolsaň şu wideo gutarýar a. Aý wideo gutarýar wideo gutarýar diýip menä gutardyň sen. Eý bolýa diýip gygyraý diýdim a jan jigim ow nätýäňaý muny. Ýaman ýüzüň ýaman çaltlandy kakaň pul gutardy öýdýän-ä. Ilem şeýdip boş çişip galýa-ow, jan jigim, çydaýmaly-aý kimde-ow. Acele etmiyor kimse çıkmak yok Kapı kapalı Markada Sonra bir bu yana hadi göster Siz dansını İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı Bir ileri iki geri hadi göster bana Aynen, Siz aynen. dansını Wagt tapmadyk bolup ýörüs Gapyňyň esetmene Aýal dogan gerek borly Bir öleňde ses etmäne Wagt tapmadyk bolup ýörün Gapyňyň esetmene Naçar dogan gerek dostlar Bir öleňde ses etmäne. Menä ýetişip bilemok, belki sen ýarap gelersiň, ýöne maňa bir zat bolsa, belki sen ylgap gelersiň. İkimize birden bitiriyorlar ama sen Durma git sana alışırım Olmasam da seni yaşatırım İkimize birden yükleniyorlar ama sen anlama Durma git sana alışırım Olmasam da seni yaşatırım Hakkı. E, şu arada aýdymçylaň çagalary bar ha. Uzagyndan aýdymçy bolýanlar. Maşyn bejerýänleň çagalary bar. E, uzagyndan ýene olaram maşyn bejerýän çagalaram. E, ýene kimde kim şolar ýa kär etse bir kakasynyň kärini edýär-dä. E, şu blogerlaň çagalary näme bolmaly aýda? Şony bilýäňmi? Bloger bolaýmyşyn. E, bloger nirden bolsun? TikTok ýapylar ha. A bir bilýäňiz, zat içine bir kommentariýa belläp goýaryn oglanlar. Jam. Fantastik. Coca-Colastik. Dostavşik. Aýlar. Aýlar. Şuny alaýda. Maňamy? Sogan. Şu gülüň beýleki güllerden tapawudyny bilýäňmi? Çykdaýjysy ýokmy? Çykdaýjysy ýokmy? Olam bar, ýöne bu güli iýip bolýar. Meň diýýänimde-de jan bar ýöne. Raýda aýal al. Özüň bir hili bolýaň gerek erde bir aýal bolýanda. Men gowsy aýal dogan ýa kärdeş zat diýmän gülüm diýäýin. Ýaňdan bäri şony niçek bolduňmy? Bir zat soraýyn. Sora. Sende öz ýan ýoldaşyň ýa bir halaşýan oglanyň ýa öz halaýan oglanyň barmy? Şulaň hiçsem ýok. Bir aý boldy ýollarymyz aýranymyza. Bady? Şu Ýok, ýok. Wah-eý, wah-eý, gynanaýdym. Maňa nomeriňi ber-ä. Diýjek bolan näme boldy beýle? Bilemok, göz degdimi, dil degdimi. Üç ýyl biledik, toý edip almalydy, soňam birden ýitip gitdi. Edil meňki ýaly-la. Ha, şeýlemi? Meňkem başda bir aljak ýaly etdi, barjak ýaly etdi. Dostawşik işledýänlere degişli. Mysal üçin, şul müşderiň eline hökman dostawşik tarabyndan gowşurylmaly. Dostawşik nädýär? Jaň edýär dänim, Dogan aşak düşäý-dä, aňyrdan 20 manat diýip, ine prodawesiň özi diýýär dostawkamyz 20 manat. A dostawşik gelýär dänim, men ýokaryk münsem 30 manat diýýär. Ýa men iki ädim ýöresem 30 manat alýan diýýär. Nämemişin garry adamyşyn. Garry adamy ugratmaň dogan gaýrat ediň. Şu dostawşik üçin siziň magazynyňyzyň abraýy gaçmasyn. Men ony erbet manyda diýemok. Ýa men men o magazynyň adynam berjek däl bärde. Uje meň bilýänim dört sanak magazyn, iki sanak kafe. Biz biz tarapyndan şo gerek däl. Indi şo kafeň zady gowam bolsa, şo prodawesiň şo näme plan şo plan butik diýilýär-dä. Indi şolar gerek däl. Sebäbi dostawşigi normalny gürleşenok. Kak buta biz üçin işleýän ýaly, ýüzi awyň sapy ýaly, ýa bulanýar ýa normalny gürleşenok. Siziň magazynyňyzyň zyýany şol. Şo dostawşigiň ýüzi siziň magazynyňyzyň ýüzi. Normalny gürleşmäni öwrediň. Dostawşige aýdyň, şuny hökman şo müşderä eline gowşuryň. Ýokarda ýan ýokarda ýaşaýan bolsa, ýokaryk çykaň gowşuryň diýip aýdyň. Men erbet tarapdan diýemok ony. Dostawşikleň gürleşip bolanok. 20 manada kaýyl gelenok. Iki ädim ýerik, 25 manat, 30 manat diýýär. Kafede somsany, iki sany somsany 20 manada alyp bolýan bolsa, o dostawşige 30-40 manat berjek bolsaň, başga zadam gerek däl onda. Ynsap ýagşy. Oglan söýgülisine men şo işdäki gyz bilen hiç hili aram ýok diýip düşündirip durka, gyzam maňa düşünmän, şol gün gudaçylyga baran başga bir oglana bor diýip ýatyr diýýäňmi?